Türkmenistan 27 sentyabrda Garaşsyzlyk gününiň 32-nji ýyl dönümini belledi. Yerli ilat häkimetleriň mejburi çärelerinden öňünden ýazgy edilen ýasamy sowkuny reportajlaryndan özge bayramçylyk josgunynyň asla duyulmaýandygyny belliýärler. Bugün Libabyň merkezi Türkmenawat şäheriniň baş meýdançasynda baýdak galdyryldy. Başga hiç kile şowfun ýok. Şäheriň selgähleri hem boş. Bugüniň bayramdygyna garamazdan idara kärhanalaryň işgärleri hem adatdaky täli mejburi paxta ýygyma iberildi. Adamlar bayramy nowatdaky adaty gün hökmünde kabul edýärler. Diýip Türkmenawatda ýaşaýjylaryň biri 27 sentyabrdaky ýagdaýlary suratlandyrdy. Ol Garaşsyzlyk bayramyndan 3 gün öň göýe 27 sentyabrda bayram edilen ýaly Türkmenawatyň ak öýünde ýasamy video reportajlaryň hem ýazgy edilendigini, büdjetçilerin, taliplaryň dagy oňa mejburi gatnaşdyrlandygyny aýtdy. Döwletiň berközüçiligindäki telewizionyasynda diňe hamala ýokary ruhy belentlikde bellenilýän bayramçylyk dawarlary, aýdym sazly çykyşlar, güler ýüzli adamlar hemde tans edýän ýigitler we gyzlar görkezilýär. Mejburi çäreler Garaşsyzlyk münasibetli geçirilen dawarly ýüriş, sol tandy harby parat bilen hem baglylykda şu aýyň başyndan bäri has köpçülikleriň häsiýete eýe boldy. Azatlyk Aşgabatda geçiriljek türli çäreler üçin paýtagtlar bilen birlikde sewitlerden hem büdjetçileriň, medeniýet işgärleriniň dagy repetisiýalar, marşrowkalar üçin mejburi çekilendigi barada ýygyderli maglumat berdi. Medeniýet we sunat işgärleri dawarlarda geýjek milli libaslaryny hem öz hasaplaryna satyn almaly boldular. Ýurtda büdjetçiler we talip ýaşlar möhüm bayramçylyklarda geçirilen köpçülik çärelerini mejburi çekilýärler. Büdjet işgärleri öz wezipe borçlaryndan daşgary ýowarlara, arasalaýyş we abatlaýyş işlerine hem mejburi gatnaşdyrylýar. Habarçylarymyz bayram münasibetli geçirilen harby parady taýýarlyk görülen döwründe de dawarly ýürüýüşi çekilen eserleriň arasynda tapdan düşýän, syrkawlaýan gullukçylaryň hem köp bolandygyny belläpdiler. Ýurtdaky dowam edýän ykdysady krizis, harytlariň we hyzmatlaryň dowamly gymmatlamagy hem agyr durmuş şertlerinde güzeran aýlaýan adamlaryň bayramçylyk josgunyna kölege saldy. Ulu bayramçylyklarda bolsaýaly Garaşsyzlyk gününe hem gabat ýurdun bazarlarynda satywdan ýiten ýa-da gytylan käbir önümler peýda boldy. 27 sentyabrda Türkmenawatyň bazarlaryna peýda bolan towuk buğdunyň 3den 1-ni buz düzýär. Bolary hamala diýersiň ýürüýçilap suwuň içine doňdurypdyrlar. Onuň her kilogramy 9 manatdan satylýar. Egerde buğduny aýyrjak bolsaň töwdeger eliňi degirme ýa bolşuýaly çekdirdi al bolmasa da ötäge gitdiýip üstüň azgyrylýar. Öýe barýançam satyn alan 5 kilogram towuk buğdunyň 1 kilogramy suwa öwürlüpdir. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bayram güni ýurdun iri tewitlerinde howpsuzlyk çäreleri hem güýçlendirildi. Mundan ozal yerli polisiýa edaralarynyň işgärleri, dilekçileri we el terýän adamlary sol sanda çağlara garşy hem reýt geçiripdi. Bayram münasibetli Aşgabatda döwlet emeldarlarynyň sol sanda prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem gatnaşmagynda Garaşsyzlyk binasyna gül goýmak dawarasy geçirildi. Berdimuhammedow bu sene gabatlap ýolan gutlagynda Garaşsyz üsüsüň häzirki tapgyrynda demokratik we adalatly jemgyýeti hasta kämilleşdirmek, adam hakyndaky aladany, il ýurtdaşwitlerini ileri tutmak bilen Türkmenistany ynamly öňe alyp barýandyklaryny öňe sürdi. Türkmenistany dünýäniň iň ýapyk we iň awtoritar rejimleriniň biri dolandyrýar. Türkmen hökümeti adam hukuklaryny göz çykynç tepelemekde, söz metbuat azatlygyny bogmakda we beýleki azatlykları berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Amerikanyň Türkmenistandaky ilçisi Matthew Klimov hem Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden'yň we Amerikalılaryň adyndan Türkmen halkyny Garaşsyzlyk bayramy bilen gutlady. İlçixananyň Instagram sahypasynda ýerleşdirilen videoda ilçi Klimov Amerikanyň ilkinjileriň hatarynda bolup Türkmenistanyň Garaşsyzlygyny ikrar edendigini hem belledi. On behalf of President Joe Biden and the American people, I would like to congratulate you on the 32nd anniversary of Turkmenistan's independence. The United States is proud to have been among the first to recognize Turkmenistan's independence. Türkmenistan 2017-nji ýyly çelini Garaşsyzlyk bayramyny 27-nji oktýabrda, ýagny 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň düzümünden çykýandygyny yglan eden senesinde belleýärdi.
Emma mundan 6 ýyl töweregi ozal sol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow garasylmadyk ýagdaýda garasylyk gününi bir ay öňe süýsürdi. Ondan öň çärik asyr dowam eden bayramçylyk tenetiniň halka geňeşmezden üýtgidilmegi boýunça suçaka çelini resmi düşündürüş berilmedi. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň tinçilaryň we aktivistleriň köpüsi 20 oktýabry goşa bayram hasaplaýar. Bu hasaba görä Süýül täze Türkmenistanyň düýbüniň tutulanyna 99, garasyz bolanyna 32 ýyl bolýar. Türkmenistandan we Gdanyň beýleki ýurtlaryndan bolan aktivistler 25 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş edarasynyň öňünde ýygnanyp, adam hukuklaryna hormat goýulmagyny we siýasat tutsaglaryň boşadylmagyny talap etdiler. Şeýle-de ýygnanan aktivistler öz ýurduny Rus agressiýasyndan goraýan Ukrain halky bilen ýardaşlyk hem bildirdiler. Protest çykyşlary 26 sentýabrda Washingtondaky Türkmen elçihanasynyň öňünde hem dowam etdirildi. Türkmen aktivistleri öz çykyşlarynda Mansur Mengelowyň, Nurýeldi Halykowyň, Murat Duşemowyň, Juma Sapardaýewaýewiň, Murat Öwýedowyň we siýasy sebeplere görä tutsak edilen beýleki bendileriň boşadylmagyny talap etdiler. Bu çykyşlara gatnaşanlar şeýle hem Türk polisiýasy tarapyndan maý aýynda tutsak edilen we şondan bäri nirededigi belli bolmadyk blogçy Farhat Meymankuliýewiň ykbaly baradaky soraglara jogap berilmegini şeýle hem türkmen migrantlarynyň Türkiýeden mejburi deportasiýa bolmagynyň besedilmegini talap etdiler. Piketin guramaçylary Washingtonda Türkiýanyň elçihanasynyň öňünde ýygnanmagy hem planlaşdyrypdylar. Ýöne soňlar bu çäräni ýatyrdylar. Guramaçylaryň biri DBT opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow piketçileriň öz taraplaryna jogap bermäge taýýarlyk bildiren Türk elçihanasynyň wekilleri bilen geçirilen gepleşiklerden soň planyny üýtgedenligini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Biz Türk elçihanasynyň işgalinden ulaşdyk. Ine şoň problemleri düşündirdik. Ol biz hökümet size jogap bererse telefonlar aldy, haş etdi. Türkmen baýda bolan Türkmen halkynyň adyny bizim pasportlaryň öňüne çykyş etmeň, gaýrat edin biz hökümet jogap berer. Biz çağırdy içine. Şoň üçin biz protest etmedik de gepleşik etdik olar bilen. Olar bize söz berdiler, men kartam berdim. Bize jaň edip habaryny ýetirmek üçin. Biz aýtdyk, Türk hökümeti 19-njy maýda Farhat Meymankuliýew arest etdi, şondan soň ýok. Farhadyň ykbaly belli däl. Bize ine maglumatlar gerek. Aýtdyk, hökümet jogap berer diýip, haýyş etdirip protest etmeň, bize mümkinçilik berin, biz size jogap berer diýip. Umuman türklerde soru açyk etdik. Türkmeniň pasorsosy hiç çykmadan diňe polis çağırdy. Deyip Murat Gurbanow aýtdy. 30 ýaşly Farhat Meymankuliýew 19-njy maýda öýünde tutsak edilipdi we Istanbulyň Tuzla etrafyndaky deportasiýa merkezine iwerilipdi. Şondan beri onuň ykbaly belli däl. Farhat Durdiýew ady bilen çykyş eden YouTube blogçy Türkmenistanyň häkimetlerine garşy tanqidi çykyşlary bilen tanalýar. New Yorkda we Washingtonda protestleri guraýjylar öz çykyşlaryny Ýewropada hem dowam etdirmek planlaryny ma'lum etdiler. Garaşsylyk ýyllarynda Türkmenistan dünýäniň iň repressiw we ýapyk ýurtlarynyň birine öwrildi. Türkmenistanda durmuş ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy, işsizligiň ýokary bolmagy we barha agyrlaşýan azyk ketmezçiligi Türkmenistanyň içinde de daşynda da iratyň nägileliginiň artmagyna sebäp boldy. Halkyň agyr ýagdaýyny resmi taýdan boyun almaýan türkmen häkimetleri iratyň nägileligine we raýat aktivliginiň ýokarlanmagyna repressiýalary güýçlendirmek arkaly jogap berýär. Adam hukuklary goraýjy guramalarynyň habar bermegine görä Türkmenistanda tutsak edilen soň ykbaly nämälim galyanlaryň sany ýüzlerçe adama ýetýär, olaryň ençimesi wujdan ýetirleri hasaplanýar. Mansur Mengelow Türkmenistanda ýaşaýan buluç halkynyň hukuklary ugrunda göreşen aktivist 2012-nji ýylda 22 ýyllyk azatlykdan mahrum edildi. Aktivistiň tarapdarlary onuň siýasy matlaply tutsak edilenligini aýdýarlar. 26 ýaşly Nurýeldi Halykow 2020-nji ýylyň iýulynda tutsak edildi we şol ýylyň sentýabr aýynda Garaşy Türkmen News neşrine COVID-19 pandemiýasy wagtynda Türkmenistana baran bütün dünýä saglyk guramasynyň işgärleriniň suratlaryny iýerenden soň galp aýplamalary esasynda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Türkmen aktivisti Murat Duşemow lukmanlardan vaksinasiýa baradaky resmi buyruk bilen tanışmagy talap eden soň 2021-nji ýylyň awgust aýynda 4 ýyl azatlykdan mahrum boldy. Aktivist Juma Sapardaýewaýew 2022-nji ýylyň awgust aýynda zor bilen Özbekistana gidildi. YouTube blogçysy Murat Öwýedow Türkmenistanda koronavirus we karantin hakda goşgular bilen video çap edenden soň tutsak edildi. Türkmen Newsyň habaryna görä 48 ýaşly Öwýedow 5 ýyl azatlykdan mahrum edilipdir.
Türkmenistan aviakompaniýasynyň Aşgabatyň halkara howa menziline ýerleşýän kassalarına içerki gatnawlara bilet satylanna uçur peteginiň döwlet bahasynyň üstüne para sorulýar diýip birnäçe ýolagçy 26 sentýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Aeroportun kassasynda hakyky bahasy 150 manat bolan aviabiletler üçin 1000 manat möswöründe para sorulýar. Diýip ýa-ni ýakyn Aşgabatdan vilayet merkezleriniň birine uçan bir ýolagçy aýdýar. Türkmenistanyň howa ýollary kompaniýasyna uçur petekleriniň gymmatynyň artmagy ýurtda garaşsyzlyk bayramynyň bellenýän pursatlaryna gabat gelýär. Ýöne ýurdun howa geňişligine hereket edýän içerki gatnawlarda wagtyly bilet gytçylygy ýüze çykýar. Türkmenistanyň transport pudugynyň aviabiletleriň bahasynyň üstüne para berip bilet satyn almagy ýurdun transport ulgamyny ýyllar boýy dowam edýän däpleriň biri bolup durýar. Muňa garamazdan mundan uçur biletleriniň sewdasynyň online görnüşe geçirileni habar verildi. Munun ýa-ni biletlerin online sewdasynyň howa transportyny korrupsiýanyň öňüniň alynmagyna ýardym berjektigi barada umyt arzuwlar peýda boldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ençeme ýolagçylar şu günler ýurtda bayramçylyk çäreleriniň dowam edýän pursatlaryna we sewitara gatnawlaryň ýygjamlaşan wagtyna uçur petekleriniň online sewdada galmanyny aýdýarlar. Käbir işgärler para berip bilet satyn alýan adam tapylmasa uçurlary boş uçurmagy da gaýyl diýip ýolagçylar aýdýarlar. Türkmenistanyň içerki gatnawlara wagtyna bilet satyn alyp bilmedik ýolagçylar adatdan daşary ýagdaýlarda ila tarasyna da saatga atlandyrylýan mümkinçilikden, ýagny uçura minmedik biletli ýolagçylaryň deregine nowbata garaşyp bilet satyn almak mümkinçiliginden peýdalanmaga çalyşýarlar. Bu ýolagçylar howa menzillerine ýerleşen bilet kassalaryndan bilet satyn almaga synanýarlar. Uçura minmedik ýolagçylaryň deregine bilet satyn almak üçin garaşan adamlaryň nowbaty boýunça 4 adama bilet satdylar. Emma uçurda azyndan 25 urun boş gidipdir. diýip beýleki bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Dasatka garaşýan ýolagçylaryň arasyna gysgaly ýa-da adatdan daşary ýagdaýlary duçar bolan ýolagçylar bolýar. Adatdan daşary saglyk meselesi bilen ýüzbeýiz bolan bir ýolagçy we onuň howatçylary ýa-ni ýakyna dasatka çykyp Aşgabatyň howa mendirinden sewit merkezleriniň birine uçmaga synanşdy. Bu ýagdaýa şaýat bolan ýolagçylar hassa ýolagçy uçur peteginiň satylmanyny, üstesine hassa ýolagçy kassanyň işgärleri tarapyndan gödök daralanyny gurrun berýärler. Agyr operasiýa geçiren bir aýaly arabada aeroporta getirdiler. Soňra da bilet satmadylar. Gaýtam, kassanyň işgäri bilet satmakdan geçen ol aýala gödök darasty. Yüzüne alıp göýberdi. Aeroporta arabada getirilen maýyp aýal atele barmak üçin taksi pulunun galmandygyny, otdy bilen öz ýaşaýan ýerine gitmegi bolsa, saglygynyň götürmeýändigini aýdyp aglap gitdi. diýip bir ýolagçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Wakanyň şaýatlaryna görä hassa zenana gapdyldan asrynlyk bilen para bermäge razy bolsa, uçury bilet tapyp bermegi teklip eden adamlar bolupdyr. Ýöne ýolagçy hakyky bahasy 150 manat bolan biletler üçin diňe 200 manat tölemäge gurubunyň çatýanyny aýdandan soň araçylar ol pulu az görüp bilet satmakdan ýüze wurdular diýip wakanyň şaýatlary aýdýar. Ozurlar hassahanalary agyr keselli adamlar üçin howa ýolları kompaniýasyna kesgitli mösberde bilet sargamagy, bron etmäge mümkinçilik berilýän ekeni. Häzir hassahanalyryň şeýle ýetýärlikleri ýatyrlypdyr. Agyr hassalary we hirurgika amal geçiren raýatlary bu ýeňillikler berilmeýär diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Mundan öňki 2020-nji ýylyň dekabryna Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy uçur biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne para almakda aýyplanan Türkmen howa ýollary agentliginiň birnäçe işgärini görkezdi. Türkmenistanyň raýatlar ýyllar boýy durmuşyň tas ähli ugurlaryna ýaýran korrupsiýa, şol sany paraxorluk we tanyşparazlyk ýaly jinayetlaryň ýol açýan edenetdilikli şertlerine uygunlaşmaga mejbur bolýarlar.